Türkmenistandaky ýiti ykdysady krizisiň dowam edýän wagtynda ýurdun içinde hem de daşynda rahatlaryň arasynda nägilelikleriň protest çykyşlarynyň ýaýbaňlanyp başlamagy bilen türkmen häkimetleriniň bu umtylışlaryň öňüni almak üçin rejime ıgrarly mollalaryň töwüllä häsiýetli çykyşlaryny artdyryp başlandygy bellenilýär. Ýakynda internetde peýda bolan videolaryň birinde şahsiýeti aýdyňlaşdyrylmadyk, emma daşky kesbinden we çykyşlaryndan türkmen dini wekilleri digine aňsa bolýan 3 kişi Türkmenistanda adyk gytçylygynyň ýokdugyny, ýylatyň bol elin ýaşaýandygyny ynandyrmaga tinanşmak bilen bir wagtda ýurtda ýylatyň 100% bolýan kynçylyklary barada habar berýänlere Solsanda Azatlyk radiosynyň maglumatlaryna ynanmazlygy çagyrdylar. Mahallenlerde el yetirli, bazılarımızda hem güvendir, iyiymişler, el yetirli baharada satılıp dur. Ama daşınlıklarda Azatlyk denen bir edari öğünü Türkmenin arkasını tutyanlar deyip bolmalı gibi dünya yayacak olup, halkının arasında bulawluk salacak olup, güýjüni eline milletke. Videoda çykyş edýän saqqallyk artaşan bir adam Türkmen hökümetini tanqid edýänleriň Solsanda Azatlyk radiosynyň işgärleriniň ýurdun daşyndan maglumat berýändigini, şol sebäpli-de olaryň onuň öz sözü bilen aýdylanda hakyky watançy adam däldigini aýdyp, sebäp netije bagyny gurmagy tinanşdy. O hakyky watançy adam bolsa, şuň gün başga wagtlarda öz watanyny taşap gitmediler. Videoda çykyş edýän türkmen dini wekilleri ýurtda häkimet babatynda tanqidi pikirleri aýdýanlaryň garaşsyz habar seriýetleri bilen işleşen adamlaryň şol sanda olaryň garyndaşlarynyň hem türkmen hökümeti tarapyndan basyşlary, gynamalara sezewar edilýändigi, olaryň uzak möhletli türme tutuklugyna hökm edilip, soňu bilen de köpleriniň türmelerde ýitirim edilýändigi baradaky faktlar boýunça kelam agyz söz aýtmadylar. Muňa derek videodaky adamlar esasy deliller hükmünde dürli hekayetler ertekileri getirip, türkmen halkynyň müňlerçe ýyllyk taryhynyň bardygyny öňe sürüp, şeýle-de türkmen häkimetlerini tanqidlap çykyş edýänleriň mertebesini peselidip, ýurt raýatlaryny watana ıgrarly bolmaga çagyrdylar. Sonuçta yer hiligetlere inanmalıda inşallah gördüğünüz ýaly maýzylarymyzda, dükkanlarymyzda hem mezat var, hem mezat yeterli halkymız bol elin ýagdaýda ýaşap ýönen. Allah'a şükürler olsun inşallah. Türkmen mollalarynyň bu görnüşli çykyşlarynyň diňe bir internet giňişligi bilen çäklenmän soňky döwür bularyň Türkmenistanyň öz içinde de mewjud alyp başlandygy, dini wekilleriniň rejimiň propaganda guralyna öwrülendigini ykdylýar. Ýylar arasynda näýilelikleriň artyp başlamagy bilen türkmen mollalarynyň hökümetiň siýasatyny goldap edýän çykyşlary hem artdy. Olar Müsürde şah bolondan öz ýylynda geda bol, ýylda gelen toýda bayram, häkimetleri tanqidlamak günädir. Ýaly sözleri aýdyp, adamlary häkimetlere garşy çykmazlygy, oňa ıgrarly bolmagy çagyrş edýärler diýip, Azatlygyň bu ýagdaýlary ýakyndan izlerleýän çeşmesi gurrun berdi. Çeşme türkmen hökümetiniň siýasaty bilen razy bolmadyk dini wekilleriniň durly aýplamalary bilen türmelere basylandygyny, munyň tersine rejimi ıgrarly mollalar üçin bolsa durly ýeňillikleriň döredilendigini belledi. Mollalara howpsuzlyk güýçleri howandarlyk edýär. Egerde mollalaryň özleri adam ýygnap bir üýtmelen gurnajak bolsalar, onda ýerli telekeçeleriň birini taçagy näznymat bilen doldurmak tapşyrylýar. Çadyrlar, gadanlar hem muht bolmaly. Şeýle-de siýasata ıgrarly mollalar beýleki adaty adamlardan tapawutlykda jaý nowutyna ençeme ýyllap garaşmaýarlar. Olara täze jaý destini berilýär diýip Azatlygyň çeşmesi gurrun berdi. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň müftüsiniň müdiriýetinden hiç ýyly kommentari almak başartmady. Şol bir wagtda Türkmenistandaky ýagdaýlary izlerleýän synçylar kanun ýüzünde dini guramalaryň döwletden aýry bolup, olaryň döwletiň ýysyna goşulyp bilmeýändigine garamazdan diktator rejimlerinde hökümetiň siýasatyny ilerletmek üçin özlerini ıgrarly dini wekilleriniň giňden ulanylýandygyny belleýärler. Pragada ýaşaýan ýazyjy we synçy Hudaýberdi Hally Türkmenistanda dini wekilleriniň hyzmatlaryndan entek awtoritar prezident Sapar Murat Niyazow döwründen bäri peýdalanyp gelinýändigini aýtdy. Umuman dindarlary siyasata goşmak meselesi öňden gelýän ýörelgi sebäbi aýdylyşyna görä hökümeti elde saklamak üçin diktator iki güýçden peýdalanýar. Onuň birinji güýçi polisiýler, olar adamlary urmaly, gamçylamaly, hiç bir adam başyny galdyrmaly däl. Beýleki siyasat adamlary köşüşdirmeli, olary kökü hödürlemeli, adamlara ina geljekde gowy bolar, iň bolmanda sen ölüňden soň o dünýäde
cennete bararsan deyip ruhlandırır yani folklor yani din vekilleri gerek. Her bir diktatör siyaset şu iki güçten peydalanyar. Polisiye gücünün hem dindarların köşeştirici taglimatından peydalanyar. Maglumat üçin bellesek, Türkmenistan halkara hasabatlarında dini azatlyk boýunça öz üstüne alan halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmeýän, aýratin alada döredýän ýurtlaryň hatarynda agdalýar. Olar diýer görkezin kampaniýasynyň maglumatlaryna görä, türkmen türmelerinde diýriten hasaplanylan rahatlaryň sany soňky 10 ýylda dini ýanamalar esasynda tutuk edilenleriň hasabyna hasda köpeldi.